Minister Kabineti'nin ağlarları, hormatly adamlar. Şöylene meşhur filosof Günnor'un beyik akılları ve nusxawu şahiri Maktumlu Pragynyň doğulan gününe 290 ýyl bolýar. Şoňa da beyik akıllaryň şanly ýubiley ýurdumyzyň ählilerine, şeýlem halkara derejesinde giňden bellenip geçirler. Akıllar şahirimiň öňe süren taglimatlary, ewut ünnewleri we ýörürleri her bir Türkmeniň kalbyna we aňyna baky ornaşdy. Beyik akıllaryň bir karar döwlet isler diýip öýleşdik. Döwlet halkymyzyň agdybyr, asuda we awaddandyrmyşdy ýaşamy hakyny eden arzulary döwletimiziň garaşlygyny eýe bolmagyny doly hatyr boldy. Älemin gudraty onuň saadlaşygyndadyr. Haçanna zeminiň süňüni nähakkan bilen harlanlaryna. Adamlar bir-birine rehimsizlik bilen qaranlaryna. Adalatsızlyk hüküm sürenine Allah Taala ağaty ýollapdyr. Ol ağatyň on küsüňi ak bulutlardan, kalby nurdan bolmaly. Ol haýsy baryp çarpaýa galyp pişmese, şol öýde halatly kişi dünýäye inipdir. Hani bolgudyň, bol, Oraz Gülcan, sen gayratlısın. Gayrat et bağda, gayrat et. Ah, köşendeler çağı. Ay, hani, ya Allah'ım, öyle bir rahmete var can Allah'ım. Rahatlan kızım, rahatlan. Sana varayım, Hulya, gidelim. Bak, yeni doğan gene var. Devlet Mehmet Molla, Kuşluk oğlumuz Volli. Devlet Mehmet Molla, Kuşluk oğlumuz Volli. On yıldan soň. Maktum uli, o düneyden ok mu? Häzir atamdan soraýyn. Sahet, garaşyň maňa. Gel gow çaltyra. Yılcak çörük, süt bileni yersin. Mavrum uli, näme oğlum derdi dursun? Näme oldu? Oglanlar oduna gelir. Menem gidäjekdim. Atandan sonra değil mi? Yok, ente soramok. Var, atandan sonra. Bu verse gidiyor. Yine ol, yine yatacak mı? Yatacak. Eleyt bir derek dowul ýaýratmak näme gerek? On soňan fiil näme gelmeýän zat mı?
Ýadyňda düşýän bolsa 5-10 ýyllykda da gelipdi. Ya Gurban Şyha şeýle bir fiil geldi diye weli mallar meydandan ýygnaban bilmedik diye. Ana şol öňküdekde kerwinin görüpdirler. Habar aljak bolsalar zyndyýat bolaýamyş diye. Ýogsam aýal ew tatly neňirýän şeýsem gulaw eşdilip dur diye. Birden bir halal golay. Näme diýersiň, ha? İl holup sadaka vermeli bar. Sadaka berýäsip oğullara habar etmeli ordanna. Aho adamlar. Bozgully kerwen görnýän bolsa bu ýönelge däldir. Döwlet Mehmet, siz bir bilimli adam. Öňkü ýamlarda hiç şular ýaldatlar bolupmydy? Allah Tagalanyň Guran 18.000 älim şeýle giň bolup. Oma adamlar derlinin Yürüp yolun bilmesen, doğru yolu gelmesen, olmadyk adam ýok. hakkı yada salmasan, qalın arman içinde. Yayılır kanat perler, Dert beren hup açılır depderler, bölük bölük kepderler, hu diyer harman içinde. Öňden ýörer. Netijesi başga bir sebäbe baganadyr. Şoň üçin Yedi yer bolmuş bina, her zat okir bir sena. Otlar hemdir Rebbina, Novruz baran içinde. Artmoly, sen näme ýerdatyrsyň? Oho, elleňe mäşäpdir. Gulaklarym şäpdir. Oğlalar odun aýtýar. Menem daýym. O da soň. Üşenersiňmi? Ýoklata. Bolýa, gitsen git ýöne ýylrak geýin. Bolýa. Bar gidiber. Wagtyna ýylyňy dolanyň. Magtym boly. Sen sallanardın. Yok gel basarma. Ay, güwettin. Onda kim sallanýar? Sen gel, sen gel. Sen sallanardın yine senin aýwalla. Hadi kim sen sallanardın. Näme dolýar? Ana diýdek sallanardın sen. Benim. Köpkün benim. Hadi gel köpkün. Köpkün. Kallary yok, kallary. Getirin ver, getirin. Korkma köpkün. Bunu koymasa. Getirdin. Bolşunun nähili? Goýberin polady. Elguşun şagasy var, şoňa pökkün salacak bolýar. Näme ýüregiňe oýamy? Ýüregiňe oýan bolsa özüň sallan. Goýberin onu, özüm sallanaryn. Sallamalyň oglanlar. Mehmet Sapaly Abdullaýdyr. Korkmaň, aýtman. Aýdanda näme? Öz sallan diýdi. Sallaýas oglanlar. Martumuli sallanma, o ýerge toply eşitýärmi? Men barur Abdullaýdyr. Keretap bol Magtym boly. Öňüň çöktür. Näçe düýjesi bolsa da algyn Magtym boly. Oglanlar, atlar görýär, gaçaly. Aho, oglanlar, nerdesin? Bolor, nerdesin? Oglanlar! Ey, oglanlar! Siz nereye gittiniz? Kaldırmam da beni.
Algıydım akday. Borece. Magtumul dağda galli. Magtumul dağda galli. O ne edip dağda galli? Ne tanış attılar gördü. Biz orada kastık. Ne attılar? Bilem yok Magtumul dağda galli. Magtumul dağda galli. Magtumul. Oğlum. Magtumul geldi mi? Magtumul. Magtumul can. Oğlum. Magtumul. Hani gözün aç. Canım jogro joş eyle. Nefsim aydar hoş eyle. Oğlum. Ata, keremine duş eyle. Magtumul. Tanla divan içinde. Magtumul. Magtumul. Mahtumul. İsteyem meni. Vah, Mahtumul. Şu wagtda duran bir kişi hışap. Boğluna pata verdin diýdi sap. Hanini durmadı. Bari ver oğlum. Bari ver. 124.000 enbiya ishab barsı şolardır bilgillidiler. Eslim Baba Selman buyurdu merdi. Piyalan tutup sallılar derdi. Gitti akıl huşum, yattım şo yerde. Arşta perşteni var, görgülliydiler. Yel olup yugurdum yerin damarına. Nadarım yetişti arşın kemerine. Jevrut aleminne, celil sırrına gelip özün qarap görgülliydiler. Mahtumul. İsteyemem meni. Mahtumul isteyemem. O meni isteyemem. Hani betir. Borsun nahili. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Näge hyýal etsem ele getirdim. Kayda baksam onu nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım. Yüzümü tüykürüp torgulliydiler. Balam. Oğlum. Oğlum. Hudaya şükür. Dolanmay. Ata. Hani şunu göreyim. Yeri, iPhone çevireyden, ha?
Haklap durman o koy verme. Ey, inhaş ağlı horozun alacağı görünüp dura. Ay berekella, bir kırak topul, bir kırak. Ay yok ay, bundan horozun şu olmaz. Ben koydu gidip ödeyişim bile olayım lay. Atımuli? Atımuli? Sen bu kitapla akşam ödüm geçiyor. Sağınız kaçırıpsınız. Nerede kaçırıptın? O taydı. Vah ey, tanrı yalın. Ay inim şu yerlerde küçücük oğlancık görmediniz mi? Vah, nehir aytırım oğlum. Atımuli! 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 Ya şunu. Ha, Şu kitabı görüp olmuş kitap okuyacak mı? Ova. Görle bunu. Kitap okuyacak olsan tölemeli kadırda. Atımuli! Bir küçücük oğlancık görmediniz mi? Atımuli! Atımuli! Hani yürüsene. Yürü diyen ben sana. Hey, sınır olmayacak. Yürüsün gelin ok. Onu ertiyle çelli dur şu yerde kalıp koy. Hay yürü götürelim. Lafra. Cemile. Cemile kıydım. Ben geldim. Hani gel bakal kıydım. Hay akıllıydım. Getirdim. Tamam anne. Ha geldim. Hani Allah korusun. Hani yürü. Ben sana bağırdım. Ne mi soğuk getiren gör köreyim. Yardım. Kışvar, sen öyle mi? Ben oğur tuttum. O sen arabanda yatır. O sen arabandan kitap mı? Hem oldu, ilgilik Kışvar, mi? sen öyle mi? Vay ne Sen emmi? düş arabadan. Bu ne emmi? Geçtiydin düş. Kışvar, ne avru? Hani gel. Elime düşensen sapacak yerin olmaz. Gel vereyim. Gel. Ne için ben arabama mindim? Oğurluk edecek oldun mu? Cevap ver. Yok men oğurluğa edecek olmadım. Kitap okuyacak oldum. Estiyen kişi var. O kitap okuyacak bolup dura. Onu hazır göreyir. Beni Adem erzeyek digeren که در آفرینش زیک گوهرند چه عضوی به درد آورد روزگار دیگر اسارا نمند قرار Atı! Vah mahtumul can maram. Ben bütün şehre aylanıp çıktım ha seni gözler. Senin atı mı? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Ben Kişvar Badrettin. Boğulun katı değillekin. Ey Allah'ım o bir de teadil koşulur o kap verdi. Şeyde mi adam? Atı! Size avar verin orada. Bağışa verin. Ötünüz de oraya. Kitap şeyliyor tehsini ken atı. Şeylem oğlum. Vaktin beni bağışlan. Ben bunu başta oğrudur edip durun. Olsa kitabı karşı ki. Yürü oğlum gidelim. Yürüm hormatlı mihmanım var. Adar edin beni. Adamlar yürüm öyle girelim. Bu cahalla beyaş gün mihman olmasın. Düşmanın sözünde ihtibar olmaz. Mehir söylüğü kalmadan gitmez. O yaprak uzak vakta uğraya. Yönü bizim göz yaprağımız. Yemiş eter. Mahtumuli. Gel oğlum. Kitap aldın mı? Yok, bunu bana söyle verdiler. Biliyorum ne? Düş görüp durun.
Oraşan düş. Düşmüdü. Men seni uzak bir yola uğradyanşım. Ece, senin ayrılıp hiç yere de gitmerin. Son atan sesi geldi. O mama. O bak. Ece, han koşuştana. Sana bu at olunmak bolmaya. Men bunu sana ne edip aytsam kan? Vah aylığa. Ececan, sen düşün. Peygamberler yolda olsun nahterine. Atan mama. Sana ak. Pata verdiydi onun bir bilmetimde. Men şunu birden uyanayıptırına. Tur oğlum. Daşarık çıkay. Bar oğlum. Beydip bana geredip durma. Kervan geldi! Kervan geldi! Kervan geldi! Bidem düştük inni kerwen saraya. Qoşun mağlap yolu bu kerwen çıkar. Kimse gelir zar eylap haraya. İyidegin yitirip bir sarwan çıkar. Ey Tanrıyım, ardımmadır alına. Ne sebepten alnımdan bir kervan çıkar? Uğrunu yitiren bu kervan menden ne ister? Turgulluydiler. Düş. Durma adamlar, yürü! Durma adamlar, öme yere beni. Kervanın kalmayan adamlar, yürü! Kervan hak kalman değerlir o! Çıv canavar, çıv! Vah manglayı giyincaya direrin dip niceler ayttım ha. Yöne biz o yere kaçan yeter. O yerde sungur var mı ka? Yeter değildi mi yeter? Hasan görsen göçeğiz, Hasan görsen kaçağız. Hep eğitim emri yaşap var mı? Tuğan mardır.
Yetilmetigen yetilecek maksadın yolunda şehit bolluğumuz orada. İn bolmanına hazın yolunu kurban bolup dura diyerler. Aho! Besedin ağınni! Ay barıp ölecek bolsam näde ölüňden näme? Kema kılıgırını tapma. Ölüm bilen ölümü tapawdy, yer bilen göğüň arasy ýaldyr. Hani? Kerwene goşulanmamy. Ýygyňa bir gara. Öňardy görünen o koçan ağa. Köpelipdir. Köpelsin. Kerwene saklamam. Yüremeli. Heyhat! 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 Ya yumru yitirenler! Sizin yağınız yapık! Siz näme otursunuz? Olun! Çaltrak men ýylyga düşün! Hani? Anay! Sen kim bol? Ben kervanın başını çekmeli müddetin utardı! Hani ýangramaň besetdi. Özüň tanıt. Sen näme hav, en tegen men tananokmy? Hey! Hani özüň tanıt. Kim bolsun? Kim bolsun gel? Hey! Görýän bol sen gözüň kapylyp durýan. Ben sizin ýygyňyzdan geldim. Kervanın bağı dülli. Olunnym men kim olur? Ýitirganym ahyr tapypsyň o felaket. Çok görmem. Kim bolýan? Kupanta wully, innekli kılıňyz näme? Hani bededi wully? Sağlar orsulýaňyz. Näme otursun? Turun adamlar görelim. Hava çoldurhan, näme? Ay bir ýyjal soňra beririz. Çoldurhanam näme ýerde bar? Çoldurhanam. Bir gece yatyrdım tünün ýaryna. Bir 4 atly gelip turgullydylar. Habar bermiz sana pursat şaýyna. Şo ýerde ärler bar, görgüllidiler. Nazarym ýetişgeç ol 4 merdana, köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Geç otur. Ömüşgüli olla, halipalaadymdyr oglum. Bizim halipamız Bahaweddin Naqşbendidir. Naqşbendi? Muhammeddin Bahaweddin Naqşbendi ussatdyr. Oň ýol agyrdyr, şertlidir. Bilýän. Menem şo kimin haqy dilime ýabsyrman ýüregime kewşirläp çykdym. Boşlarym dilime çolaman, edenimi dilime alman. Ulusga hakyň dergahyna gulgyan. Bu uzak müşkül ýolly. O bizim halipamyzdyr atam. Yer bolýa. Goý sen diýenim bolsun. Ýoluň taýlan bolsaň, hak sen ýollaşyň bolsun. Evet, mallar taksa. Kuwatçyly, çoğrak tutup köpekden çıkarman ente. Nire çıkarýan kuwatçyly? Gelin haw, ahmet ýygyň boldy, ýakynymda. Mingli hanım. Yeňinde işläp. Bizdenki uýa diýler. Şeýkin matyp, o ýürüşläp. Bizdenki uýa diýler.
aşık kulak koyulsa da. Maktumulu, seni çoğdur gökliye. Baryan. Siyadülp yarasar yüdü. Sürmü çalıp qara gödü. Bizden ki uye deylir. Han götür şu uğucu. Gayrat edin. Abdullah, han bärikkel. Bardım ata. Oğlunlar sürüyünü odağa kovma. Yine toya mal gerek bolmak mal. Or atam. Lan gel hani. Tavşirin. Mehmet Sepa yörtenim. Mehmanın yanına var alayım. Toyun kim zadı olmasın. Malları ıslamam. Şu doğrulukta olsun. Çoğdur näme bolly? Näme bolurny bir aýt da. Sen durma. Ýydyma düş. Atmuli. Bu töwerň atudalygyna bir kere de. Wah, benim hemişe şeýle atudalyk diýänme. Maňa sen düşünendiň da. Men hemişe ýyl günümüň parahat atuda ýaşamagyny dileýän. Atmuli, men taňa şunu aýdaýyn. Genel goşgulaňda hut şu pikirler aýdýan. Men oňa berenýän. Bu biziň arzumyzdyr, maksadymyz. Men goşulamyň saňa ýaranyny düşündüm. Magtymly. Geçen akşam men sen täze adam goşgulaňy dinledim. İjeti bilen oýlandym. Sen adamdan kalbyna aralaşýan, olaň ýüregini duýýan. Sen goşgulaňda halkyň, watanyň geljeň akwaly görünýär. Bu yaradanyň keremidir. Çoğdur. Belki bu gurrumlary bu wagtda başgarak ýagdaýda isläp gowulmaly. Häzir hem toýuňy dip dur. Adamlar araşýandyr. Gideli. Wah, Magtymly. Bu gurrumlar biziň hemişe aňymyzda bolmalydyr. Men sen goşgulaňa kap köp zada göz ýetirdim. Çoğdur. Goý biziň ýürekdeşligimiz müdüm bolsun. Şowdur. Aha şowdur. Sen toy edýänmi, men toy edýänmi? Düşün, men bolmaly o ýerde, sen bolmaly. Adamlar garaşyp dur. Ýer gideliň-de. Menem şonu aýdýanna. Ol merdiň ogludur, mertdir pederi, göroglu gardaşy, serhoşdur deri. Yiğitler, Çoğdur'un amsına göz göreliğinde öyden çıkmalyň. Hanım sen veran. Ağrıyla siz adamın bunu yaşam. Pelek maňa mal verirse, ol gençken gerekmez. Gözel ýarymny görmesem, panjahan gerekmez. Bağa girip neyläýin men, joşrun anmarny, bilbilim ýetir kılıp sen, gözel reyhan gerekmez. Bukhara. Adamamka, habarlısın. Sana kim gerek?
Maga ahunaga gerekdi. Salam aleyküm. Wa aleykum assalam. Sana ahunaga gerek bolsa, sen ilki nur kadim bilen duşuş. Ine şu kitaplary atam ahunaga yolladı. Bana ýaşy netibe. Tüweleme bolup bilýär. Maňa da Döwlet Mehmet Aladyn kitaplaryny okumak netibe edipdi. Köp ýaşy sowatly kişidir ol. Salam aleykum assalam. Ýanyň bilen köp kitaplar atsyň. Ýöne bir ýerde de seni gyzyklandyrjak kitaplar gaty köp durmakdym boly. Men o kitaplar bilen seni ýokman tanışdyrar. Derýada suw keselse, balyň ýüzü göz başa sar bolar diýişleri ýaly. Atam kimniň okan kitaplarynyň bir bölegi. Şüýri, göwüllaş salgy berýär. Şoň üçin hem ülke sök gelendirin nur kädim. Ahunaga kabul eder. Menim bilen gürleşer. Sağ olun. Araşyn. Maltumuli. An gelin ani. Ahunaga yarawsız onu da sizi görjek diye. Yürüm. Salam aleyküm. Ani, golayrak gelin. Wa aleykum assalam. Ine bey Döwlet Mehmet Aladyn ogly Maltumuli. Bolýly, kaçan geldiň oglum? Men gelip duruşum. İlk sizi göreýin edim. Atam köp dogaý salam yollady. Iweren getiren sağ bolsun. Men sen ataň gowy tanýan. Atamam sizi hemişe ýatlaýar. Sağ ol, Allah ýalkasyn oglum. Gözümüň üstünde ornum var. Oka ver oğlum. Seni nuru kädim murukdyr. Tekçede melhem bolmaly. Bilýän, häzir alyp berer. Hani şu kitabı eline yetir. Bu kitabı görün elsin oğlum. Yeketek nusudur. Mun belli vakası olmaz. Evsilmez hazinadır ol. Atam kitap barada kän gurrun beripdi. Döwlet Mehmet Aladyn kitabyň gadyryny bilýänler. Kitabı sana okumagy berýän oglum. Sağ olun. Üstünde okuyamram bolsun. Oka ver oğlum. Oka ver. Sağ olun. Anamyňyz üçin taňry ýalkasyn. Magtumuly medresede okan nöwürleri, günnöwür edebiýatynyň, ilminiň beýik ustatlary Ibn Sina, Farabi, Biruni, Nesimi, Firdowsi, Nowayi, Mahmud Kaşgarly, Muhammed Harezmi, Hoca Ahmet Yasawi, Naqşbendi ýaly şahslaryň döredüjiligi bilen has içgin tanışýar. Medresede berilýän derslerden başga da öz başdak dünýä edebiýaty, ilmi bilen gyzyklanýar. Ine şu kitapda şeýle ýazylypdyr. Ey gudrat güýçli biri var. Sen adyllygyňa, geçirimliligiňe, giňligiňe şek ýokdur. Maňa bu ýalançyň hanymany gerekmez. Ölüp galsam özgäniň ysbyhany gerekmez. Küpür görmen Allah'ymyň beren jany gerekmez. Leyli ýarym bolmasa, bar mydarym bolmasa. Ey Allah'ım. Halipa, ine men aşyk, basym öýlenme hyýalymam ýok däl. Hak söýgü barda näme aýdarsyňyz? Men size şunu aýdaýyn. Şeýle bir söýgü bar. Oňa ilahydan berilen ışık diýilýär. Bir wagtlar meşhur usra şahyry Qays ibn Mulawwaha Felek salsa her bir ýolu ýöregül sen gaýtmagyl. Çünki pelekniň golunda uly pirmany bardyr. Leyli diýip kıygyrypdyr. Şol wagt men berde diýen Leyliň sany müňden geçipdir. Wah. Hak söýgä ýetip oluşkun wasbyny ýyly ýaymak bagtam bide de ýetdirsedi käşke. Pelek älime rüswa kıldy. Aýrypdyr zarymdan.
Ne iş kılsam habar bilem. Men ol meňli yarımdan. Kim var? Kim sen? Meňli? Bu men elti. Oy toytorun. Sen mi? Sağaman otursun onu. Şükür. Gel geç durma kapıda. Gel otur. Yaxşymı ýagdaýlama. Halymdan habar soraýyn gelin. Oh, halim haraplı toytorun. Sen sorama. Sana getirdim. Sağ ol. Hawa, aydı ver. Ayağın ağrıyamı. Hani? Oh, ağır yağlı. İcir çek yanda toytorun. Men sana şunu aýtjaktym elti. Näme aýtjaktın? Aydı ver. Ýüregiň ağrydasma gelen okgoly. Aýtmanam durup bilem okda. Näme boldy? Hol ülpi daýdan gyýdy. Haly gödeli ere çykanna. Döwlet Mehmediň oglumy Aktyňguly. Şol meňli bile gözüniň aşyny kakşyp göze başa düşenmiş. Elti ýöne menden bir göwn etmeýär. Toba. İýden aýt. Innem medrese okuw gidenden soň meňli ýygyna ýanyp köýüp ýörmüş. Görenler wa. Gep pyvat getirýär diýip meni bir ýazgarma göreldi. O sözleri eşitip otly köýnek giýenlerin ondan hey aýtman durup bolýarmy? Öde tüýstilýän ýereken bolýan. Ýöne sewdany meňliň özüniň başlamasy uýur. Wah, şo da elti. Şo bir hille. Ýoksa da Döwlet Mehmet nämedim ýaka? Ya olara gyýdy gerek dälmike? Wah, menem şonu diýenne. Olara gyýdy gerek bolsa gapyda durardylar. Inni onu eşiten adamlarym heşelle kakýalar. Kim heşelle kakýa? Kim kakanda näme? Ýylyň agdyny beklep bolmaz. Biz gyýda eýelik etmeli. Ýoksam maskara. Sen näme şu çakaçyn içine salyk geldin. Aýtmala kening. Sen içiň erbe toytorun. Elti, bir çykalga ba. Ne hil çykalgasy var? Şyhym dädimler geljek diýdiler. Şyhymlar? Bilýäňa gurot derler. Şyhymlar. Meňli üçin zat gaýgyrjak gelýärler. Meňli jana dözemokda. Meňli jana dözemok. Meni deyin. Şyhym dädimlere de habar edeyim. Meňli, denejen çagyrýar. Ece. Emdiren süýdümden razy dällerin. Vay, beýtmäň. Ýediýäniňiz näme? Aýyrlyň, deňmeň
Ala detme oğul bak. Yağı pipip geyer. Balıktı yatanıyız. Hayırlı. Mağlayına yazılan. Mirzanet. Koyu durma. Näme üçin gelmedi? Magtum bolan. Dur gitme. Meňli. Kerem eyle. Ya Rab, kudretli Suhan. Garip gamlyň geçen halymy meniň. Öz beren janyňa jebir etme, jebbar. Zahirler kuýmagul balyma meniň. Ejiz menim. Senden özge kimim bar? Bir teselli bergil köňlüme meniň. Köňlüme meniň. Magtym uly, näme ol eýgilikmi? Men itiregi barýan. Yüregim bir ýowuzlyk asy. Dogry edýän. Yüregiň injalmaýan bolsa sebäbini bilmek gerek. Birini görüşüp bilmesek gerek Halipa. Men itirekde näçe çeglenjegim belli-de. Nisibem çekip dolan aýtamam, soň hiwa gaýdaryn. Nesibäni ıslamak gerek däl. Belki de biz ýene şo ýerlerde görüşeriz. Biler bolsaň, meni Şirgathan medresetine çagyrýarlar. Hiwa da bir ýerden uzakda däl. Hem ziyaret, hem tüjaret diýilenne. O ýerdäki ilmli bilimli akyllaryň arasynda bizim bilen pikirdeşleri de, biz bilen du demek bolarlar da var. Ýöne menne başga bir hyýalam bar. Men hem sen bilen etrege gidip Döwlet Mehmet Azady bilen görüşetim gelýär. Şirgathan medresetine bolsa soň ikimiz bile gaýty bersek niçik borka. Ajap bolar Halipa. Onu eglenmen watana ugraly. Hey! Näme durýan? Taklaman kerweni. Şu mallar bir ýerle bilsek, soň özümiz diýinjali berer, bolýarmy? Mallar ýerler, siz arkaýyn bolay. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Agşam ýatyp daň bilen ugramakçy. Owa. Bir de bir ýer tapylarlar. Tapylar. Ýerimiz kändir. Sag bolun. Baryň da arkaýyn ýerleşiber. Ay, herkes mikmarlar ýerleşdir. Arkaýyn bar ýerleşiber. Köp sag bolun. Mallaň aladasyny etme, ýatakda ýer kändir. Bola. Ay, ýigitler. Hani bu mallara mı yatak eltin? İlk mallar vursa o yakın. Otun tuğun ayrısını etme. Mehman, onu siz arkayın varın da zincel verin. Ola. Malın anadasını etme. Web sağ ol, tanrı yatkın. Var verin onu. Oluyor. Hakla kervanı, üstleneli. Wahy. Orluk boldoyum. Bilýä. Size çiğnce toprak gerektir. Atımul näme boldy? Ýönesi gurama. Anha nesip bolsa. Yerem tapylar. Onsoň suwam tapylar. Atımul bizi de galýar. Hamsaklı. Näme boldy? Näme durýaňyň? Göre beni. Gören diýen men size. Getesege düşmez bular. Gören. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Kerweniňiň ugruny ýere. Biz giň jaýa barýasyn. Ýaşuly. Siz ters ugra barýan ýalla. Wahy. Inim. Sen bilýän bolsaň, şulara düzündir ahry.
Düşündür şunları. Hey! Sana diyen. Durma. Yürü. Bol ya. Borçumu ne hey gider. Hey gep düşündür baryan. Her bir yer çeke. Men sana şunu aytayım. Kerveni sen halat etmeli. Adamlar, siz ters uğra barýaňyz. Eşitýäňiz meni? Siz ters uğra barýaňyz. Giňjay bu ýerde däl. Giňjay bu tarapda. Adamlar, eşitýäňizmi? Durun, nira barýaňyz siz? Adamlar, siz ters uğra barýaňyz. Giňjay bu tarapda. Eşitýäňizmi adamlar? Giňjay berde. Tumuli, sen olar saklama. Olar tüm dünya barýalar. Sen nira dürýän? O yerde hiç zat gerekke. O yerde hemme zat ba. Hemme zatın ba yerine elbette hiç zat gerekke. Sen nämçe menden ýüze gürýän? Olar men ýydım bilen barýalar. Belki seni men ýydım bilen gider. Eşitýänmi? Rambol. Ýok, oş ýerden. Terede bir kervene. Terede bu uğurunu yitiren kervene. Sen bu kerveni özün halat etmeli. Yoksa... Adamlar, uğrunuzu yutködün. Dolanın ýydyňyza. Dogry ýola düşün adamlar. Eşitýäňizmi? Siz ters uğra barýaňyz. Goý aglama. Kısmaty näme ýazylan bolsa görmeli bol. Meňli. Garaş. Men basym gelirim. Haçan gelersiň Magtumuli? Men sana garaşarym. Magtumuli, gideli. Kerwenden garýar. Adamların getiverin. Maltumul el adamlar görüşelim. Maltumul el adamlar. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Aman geldim Maltumul. Men tigitler erden önün gelgele namar asıl hamim kulmul. Kulun öbünne ot. Salamu aleyküm atta. Wa aleyküm esselam. Aman geldin Magtumuli. Assalamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Gel hanımır görşeli. Indi men seni öz ýanymdan goýbermen. Biler bolsaň obamyň oğlanlary ýol saýyn tutýarlar. Nire gidelim? Ahmet Şaňa. Ahmet Şah Durrani türkmenleri Agdyr gatnaşyga çağırıp çakyl giýeripdir Magtumuli. Gelenin gowy bolaýdyn ha. Ýaşylar gollaýarmy? Owo, ýaşylar gollady Magtumuli. Sen nähili pikirde? Dogry Magtumulyň pikiri wajyp. Diýer näme diýersiň? Ýerçigen bolsa toýdan soň ýerine çalyp, Magtumul geldi diýip habar edin. Durdy aýaýdym. Nurna het çağır.
Yok, oyunuma çok. Abi hep Mehmet Tapa yeni yeni Ay oğlum da. Dur gel Obada toy bolýar, Maktumuli. Gitsen açan gelerdin. Tavırlarak kul Mehmet Tapa. O sana obada toyda gelinliğini ötközecek ol ya. Götetsene Abdullah, oyunum seni alsa. Diye ismen hala nokta. Aytta Maktumula Mehmet Tapa. Ya menden tanıyan mı? Olmadı men gideyim ho. Betedin Abdullah. Atamı seyredip dur. Adım benni bolsa adam Allah'ından eymeni var. Ötür döwran durmaz bidem. Yatma kapıl oyunu var. Eger menden söz sorarsen bijay ne işler kurarsen tut pendim ne iş görürsen bir adım bak sina var. Dünyanın düýbit ýerazdyr. Pursat kimdir? Ömür azdır. Yigitlik eglenmez ýazdyr. Bir adyň edine var. Bu sözler menden nişana, awray dileseň jana, jahançyra musulmana, hoş sözler, ýaxşy sana var. Hani kolumda belli bir fikre gelelim de. Senin bu boşunda men kervanın kün yağdırı bilmen. Han durmam mıydım? Gelin bari. Aho, kolay elini. Heyinde bize yol orkadan tapılmaz mı ka? Oğlumuzu yitirdik de. Kenan kervanının ülük qarlık. Yerini bil nedir? Bize yeni bir yerde zagay tapılmaz. Biz giyin zagaya gitmeli. Yönü ağatın sürüyelik gideni men bilyen. Onunla düşlüyelik de sürü. Yine sürürdü. Sıyırdı da bir kan tutuluyor. Sulmo deyip me her şeyden ayttım. Var kervanın yanına var. Mahtum uli. Sen kalbinde göz var olsa. Hengam kervanını tapta bizim şoň öterken. Hengam kerwani. Menem şonu gözleýän. Hengam kervanını siz diňe tümden tapıp bilersiniz. Aho, indi kervanı niye de fırmalı? Onun da belli bir fikre gelin de. Benim şu yerde bir adım mehlimin. Bektir. Öňüme bolmasa, öňüme şu yerde yolladı. Benim nesi tamam. Bunun burada dedin de. Hani sen bolun. Men sizin baryňyzy dinledim. Men Mahtum ulyň pikirini bilesim gelýär. Ruhsat bolsa, aýdyň suwal.
Nedir bu dünýäniň diýerligi? Yatsaň düýşdir, turaňda hyýal. Nedir mülkü jahan söýgüsi? Derdeserdir, ya boyna we bal. Ähli zaman näge ben dolmuşdur? Oğulgy söýgüsi, jem etmäge mal. Dünýä üçin nedir bagtyjyň? Behuda boğaz ýyrtmak, yersiz galmagy. Bu söýgüden maldan ne hasyl? Ýygmagy gaýgydyr, gitmegi melal. Ýarep, ket hudalyk neçedir? Hepde eşret, gaýgy galan sal. Gurduğum aslında bilgil bu zeminin myhydyr. Erer ol erkin mydam, budur Türkmen binasy. Terki dünýä eýleýir, gelse rakipler gaşyna, bil polotdan bina bolgan, budur Türkmen galasy. Teke, yomut, ýazar, göýekleň ahalyly bir bolup, kılsa bir jaýa ýürüýüş, açılır gülläledi. Aydadır mahtum guly, bolmaz gowunna bir qara, hak seýleyip kılmış nadar, bardyr onun saýasy. Emme sapa. Ha Abdullah. Bagtym ulyny görmediňmi? Hana dağda otyr, erteki dağa çykşaň. Ol ya, boşlar taýyny ýola düşýär. Bor agam, bor. Mawtym uly! Aho, Mawtym uly! Kena tam şaharya. Eglenmede düş aşağı. Sen onna gitmek amykly ýöreňe dupsyň da. Hawa, men gitmesem bolmaz. Eger de Ahmet Şah Durrani bizimden duşmak isleýän bolsa, biziň o ýyl ýurt ýahydyn arap hukman barar. Ahmet Şah Durrani Şagyra ýanada. Şagrada hormat goýanlygynyň habarym bar. Men o ýerde galma niýetim ýok atam. Ýöne görüň ahiret dünýede nämeler bolup geçýär. Ahmet Şah Durraniň biziň üstümizde kökenek boljagyna anam az. Ýöne başga dost bolal diýenim ýok. Başartalar bir-birine karşı koyup malyny ýerine aljaklar. Belki de Ahmet Şah bide de özleri ýaly döwlet gurmagy ýardam eder. Ine şu pikirler men aňymda. Ine şu pikirler men kalbymy lerdany getirýär. Gitmeli. Ahmet Şah Durraniň matlabynyň nämedigini bilmek üçin gitmeli. Nung 747-nji ýylda Ahmet Şah Durraniň ýol başçylygyna öz başlyk Owgan döwleti esaslandyrylýar. Ahmet Şah Durrani Türkmen taýpalary bilen agzybir gatnaşykda bolmak üçin 1754-1755-nji ýyllarda bir näçe gedek ýetirip gurgan tewitlerine ýaşaýan Yomut göýekleň taýpalary bilen göni gatnaşyga çykypdyr. Türkmen hanlary we serdarlary şol sanny Döwlet Mehmet Azady, Mawtym uly hem bu gatnaşyklary bollapdyrlar. Şeýle duşuşyklaň birine Mawtym ulynyň öýdem gatnaşypdyr. Şahir, çağırlygyma ses bereniň üçin men senden minnetdardyrm. Ýaşyryp oturmaýyn. Men şahirlere uly hormat goýýar.
Men sana bir goşuk kap bereyim. Berkem senin tüm yalan ayıp bererdim. Bakar gelse doğru düşey yer asman. Çakmışar, oynaşar, arasın kesmen. Keser tapıp, şol oyundan, darkaçtan, Lägereyhan özüp, otur Horasan. Allah size şahirlikten zehin verttir. Hani yarın mı? Men sizin näme isleýäňizi düşünýän magtym bolayım. Ýöne siz maksadyňyza howlugyňyz. Şiirem awyny birden toplaýan nädir? Biz ilki töweregimize din salmagy başarmalyk. Awun görüp duran bolsa onu düşek ýeri bolmaz. Ene men sizin hormatyňyza şahirlerimden ýygnadym. Ene şu algur goşu görýämiň. Erkanalyň söýýe. Erkanalygy. Hani ýörmagtym boly. Şahir. Men sen bilen aýratylykda iki çäk söhbetde bolýanmy? Sen bilen gelirler bir goň etmäge görtürler. Biz goňşular bir-biriňe bolan agdy-birligi saklamalydyr. Onuň üçin bolsa biz ähli mümkinçilikleri gözüňde tutmalydyr. Assalamu alaykum han. Wa alaykum assalam. Mihmanlar üçün çovatlap ayaqsını saklapsınız. Bu gerçekliler. Täze dören döwletde onuň edim kılymam. Yörelgesem, mihman kabul etsem, münasip bolmaly. Bular bizim kadim hemsayelerimiz. Bular Söyün hanlar, Esen hanlar. Bulan özlerine mihman bolup barsaň, mihman atağının ullur deyip, 3 ullap habarın alman, hızmat edýärler. Taşak başına geçeliň mihmanlar. Ene biz döwlet kurduk. Inni gatnaşyklar ýygjamlaşar, mähremleşer diýen umydym bar. Ýaxşy niýet ýarym döwlet diýerler-de. Türkmenlerim erkinlik gowurýan halk. Şoň üçin men sizi awşkara çykan meýdanyna kabul etdim. Indi bolsa ýaşlylar men size iň esasy aýtjak bolýan zatym aramızda dostlukly gatnaşygy saklap agdy-birlikde ýaşalyň diýjek bolýan. Men sizin gopaly mert halkdyňyz agyr söwüşlerde öň kän gerek görendir. Eger biz asudalyk gorap agdy-bir ýaşadyk, iki tarafa da befitli bolar. Tanrı şahiatdır. Men özümni size dost doğruluğumu aytmak üçün çağırdım. Men sizin aydımlarınızam, şahirlarınızam oğu görýän. Bugün ine Magtumur şahirin hatirasyna bizim şahirlerimiz diňe onun goşgularyny okarlar. Köňlüm ister gelsem dünýä älemi, kanatym ýok, uça bilmen neýläýin. Okar men görürmen sowly kelamy, manasyny saça bilmen neýläýin. Biz hak için şiire yöneldik adamlar.
Aho, Türkmen haçan namart bolupdur. Cemaat ahunağan dinledik. Adamlar, biz geňeşe diýerleri ak patay bereliň diýip şu ýere ýygnaşdyk. Bu saparyň maksady biziň bütöw bir döwlet kurmak baradaky arzuwlarymyzyň hasyl bolmak üçindir adamlar. Biziň ýyl bolup birigip döwlet kurmaly wagtymyz gelip ýetdi. Bu sözlüň manysyna siziň her biriňiziň düşünmegiňizi isleýär. Hak iş üçin asudalyk isläp ýaxşy net bilen ýoly diýerleri Tanrıň özü gollar. Döwlet tapyna honagy. Aho adamlar, birege kulak koyup himayet bermeli döwrü geldi. Her kimin özüne müsürdür jaýy. Ýadyndan çykarma bayramy toýy. Zan tarlygyň bolmaz hiç deňi taýy. Akşam yatıp ertir şükrün kıl ýaşy. Yol üstüne ölsem yolu atsalar, razi men üstünden basıp ötseler, mahtumuly diýip adım tutsalar, gören göz zor tatar, eşten kulağa. Şahir, Abdallaň şahyny nenen gördüň? Ýöne Hudaýlyň aýt. Ýüpüniň üstünde odun goýurlyk barmy han? Ahmet Şah halkyna daýanyp ýurduny döwlet kurap, gaty döwlet diýşedipdir. İnşallah olanky uğruna bolar. Bu düşnükli, biziň ýagdaýymyz nähili bolsa. Men ýylgulymyň türkmeniň ogny uşak, tiri taýpalar bolup bir-birine gatylman, garylman ýaşamagyna garşy. Bütöw ýeňilmez güç, diňe bir döwlet bolup agdy bir ýaşaňdy bolýandyr. Onu siz ýa-ni gözüňiz bilen görensiňiz. Biz sana düşündük. Diýmek bize Abdallaň şahy alşa gerekde. Aho belki oň özü biziň şahymyz boljakdyr. Sen sory. Dogrudanam. Garlyhan gidelik. Magtym ulyňky düşünükli. Hey. Ceyhun bilen Bahr Hadar arasy. Çöl üstünden öser yeli türkmenim. Gulgun çosy, qara gözüm qarasy. Qara dağdan iner. Sili türkmenim. Köngül huwalanır ata çıkanna. Dağlar lağla dönür. Qıya bakanna. Bal getirir, joşup derya akanna. Bent tutturmaz, gelse sili türkmenim. Tiriler qardaştır, urug yarıdır. Akballar ters gelmez, hakan nurdur. Mertler ata çıksa, söwüş sardır. Yol üstüne yürüyür, yolu türkmenim. Serhoş bolup çıkar, jiger dağlanmaz. Daşları sıyınırır, yolu bağlanmaz. Gözüm qayra düşmez, köngül eglenmez. Magtym ulu sözler, tili türkmenim.
Meni şeýle hala salan, bu köngüllür bu köngül. Horhem ırswa hala salan, bu köngüllür bu köngül. Okday qamatymyzyny qara gaşlary üçin pajygaly hala salan, bu köngüllür bu köngül. Menen gördüm Magtym Uly. Hoca Ahmet Yasawy. Sen näme bolýar? Men ýetgim gözleýän. Bahaweddin Naqşbendi öz şähertlerine Magtym Uly. Magtym Uly. bir rowaýat aýdyp berýär. Sen maňa ýetgim bolýan edinmi? Balıkların birinci, ikinci ortada, üçüncüsü olsun. Kim akıl etdi? Birinci balıklar Hoca Ahmet Hazretleri. bir towzanly kenara çıkıp evinin içine ýygnap ölen bolýar. Atam köngül şamçırağı sözdürdüydi. Men köngüllüň uçunyň ýitenini bilýän. Ulusullar tarihin katlarına gömülüp yatıyor. Bir de onu nereden gözlemeli? Yol kötülür Magtym Uly. Sabah turup vatan sen çağlar men. Güneşli serçemen deyip ağlar men. Hoca Ahmet Hazretleri. Bir de bir şamçırağı gerek. Yol görkezýän şamçırağı. Köngüller galkynrýan. Gözleri nurlanrýan şamçırağı. 63'e 7 ýaşym. Qalym gapıl. 7 ýaşda artlan babam iýlap tapdy. Her tırwırıp perdevirle böküp yapdy. Bir hamdallah gördüm diýdi iýdim öpdi. Ol sebäpden 63'te girdim ýerge. Eýa dostlar, pek asyk golga allym. Bu dünýäni duşman tutup ýördüm mene. Yakam tutup, Hazretine sığınıp geldim. Aşk babıda, mansur sıfat bollum mene. Pirim, bu halk halaýygy ne etmeli? Bu çaýkanyp duran dünýäň gelejegi ýokmy? Inni bizin kişdimiz, ummany sen gidivermelimi pirim? Yaradana yutut, haka yalvar. Oyu sana, fakir fukaraların, yalnızıp yanılanların, ecide ganimlerin gözlen kalbine ağrılasıp, on şifasını tapıp, peklep, temizlep, Allah'ın yaradan dünyasına göz yetirir yali, sana yol salgı versin. Magtym Uly. Magtym Uly. Ya molly, Dinle meni. O yerde bir yerlergen adam Ahmet Şah Durranyň ýanyna giden türkmenliň üstüne talaňçylaň dökül şakda bir zatlara gurrun verenmiş. Gideli. O şu yerde, daşta da. Men onu şugun köýne harabaçylygyň ýanyna gördüm. Şu yerde. Magtym Uly, nur kädim. Ben onu tapdım, o berde. Bolayt. Nerede gördün? Urlu. Değerliğe falan olma. Ayt diyen ben sana. Ezettin, Andur. Sen Türkmen atlılarını gördün mü? Bana ne diyecek bu lan? Hiç de göremem. Ne mi?
Indi gel bir değerlen, oğlunun ıkbalını diyecek kolya. Olur ayette yok. Yine bir sonu düşünmeli. Vakmaktım olu. Derdin ozgat seni kutsaba batıranmada bir katın inanýar. Şu bizim gowsyn etjek bolşymyz da. Ýöne maktum uly. Anygyny etmeýän belli bir netijeye gelmegem kyn. Biz sana düşünýäs. Görmedim. Umyt bizi ýaşadýan maktum uly. Biz oglanlar gözler. Bu hasrat eketenki däl. Derdin agyrdygyna düşünýäs maktum uly. Yaro, näme boldy? Şu ýüzümlüge maňa ýaranok. Ya, öwrüňe rahat getirme. Ýör gidelim. Hitler, deyin canım. Yetip bozadan bile yolu düşer. Sowdurhan, görejim, köňül diýregim. Sen wefat bolup sen, zahirler içinde. Göklüňde pelwanym, ýyle göregim. Halky goýup gitdim. Narlar içinde. Ey azarsız ölüm köňlüm, sen merhaby. Gaflatdan uyansaň, bideň sen bilen söhbetleş kılsam. Maltum uly. Maltum uly. Ular meni dardan aksak bolýarlar. Men bolsa hakym derlähine oňa sinmäge barýar. Eşitdim dinämlerle ho. Kütüyün İbn Mansur al-Hallaj öz şagirdleri bilen eden günäler üçin bilelikde cezalanlar tuzaktırla ho. Hey dünýe. Mansur Hallazy ne etdi? Tanrym. O sen uğrunda hu hak dipdim Allah'ım. Hak menem, hak men nedir? Hak söylerim. Belki de sen hikmetliğinde mun jogaby bardyr. Uğrumy yitirdim men. Tanrym. Nirde sen? Näme sen? Maňa ýol salgyber. Peltesiz ýanýan çyraga döndüm men. Pragy yüz tutar Türkmen iline. Düşman golurmasyn gadyl gülüne. Dostlar bizem ahiretiň siline gark etmeýän raqib. Sapılsın enni. Maktumuli, Necmeddin Kura, Al-Usul al-Aşara, Risala at-Turk, Bahaveddin Nakşibendi, Hoca Ahmet Yatavi, Mahmud Pelwan molsa, 70 yıllap giýje unit pikir eden Pelwan erdir. Hawa, Mahmud Pelwan. Oň ne ajaýyp goşulary bar.
köne gıyımın hiç özünü değal ayıp, sumluk giyin tenini olsa solayıp, akıllı nadanın iyidine düşmez, bakil üçün derim, bakadı kaçmaz. Aferin, aferin. Altımuli. İzzettin ya. Nur kädim. Men häzir. İzzettin, näme boldy? Men sizden hoşlaşmağa geldim. İzzettin, näme boldy? Obamız talaptırlar. Adamdan barını yehir edip alıp gitipdirler. Kim talaptır? İzzettin dur. Olar nire alıp gidipdirler. İzzettin. Benim gözlerine çıkmalı. Sen olar nereden gözlecek? Aklın aylan. Gahar gadap bilen bitirjek işin bolmaz. Adalatsız dünya. Han biraz köşeş. Sen meni köşeştirme. Vah. Elime kılıç almanını iptim. Bari kutordu. Maktım ulu. Bari kutordu. Han dur. Dur, kimden aralacak bolýan? Birden bir bigünen üstünden batan näme? Talaňçylykly uruşlar netije vermez. Aklın aylan. Gahar bilen bitiren işin bolmaz. Onno. Men başgalam kime yamanlyk etdi? Olaryň biýüne edler ahyry. İzzettin, gahar edip şeytanı ödün oynatma. Sen nähil ardy ödenin men ýadymda. Näminni şeydip, bar edenin puja çıkarjak bolýanmy? Hawa ardy edýädik. Ardy edýädik. Ýöne men size başta duşamda ayrılışar deyip pikir edem hoktum. Yönü başkası oldu. Ne deyin ne? Yok. Durmuş devam edýär. Bir ejidlige yol vermelerdir. Men sen ters yola gitmene karşı aklın aylan İzzettin. Bar gutordu Mahtumuli. Bar gutordu. Sen yanlış yan İzzettin. Men bakışlı dost. Bar gutordu. Gutordu. İzzettin dur. Dur gitme İzzettin. Sen onu sakla bilmersin Mahtumuli. Gören okmy. Gahar gadabon gözlerini kapıp dur ahyry. Doğru aýdýaň. Gahar on gözlerini kapıpdyr. Mahtumuli. Eşitýärmi? Nämäni? Eşitýärmi Nur kädim? Nämäni eşitmeli Mahtumuli? Diňne Nur kädim. O şu tarapdan gelýär. Nur kädim. O şu olayda olmaly. Han dur. Sen goýsy. Şu tarafa git. Bärilerini özüm sereder. Bolýar. Kim bu yerde aydım etti? Kim var? Sen kim? Ey Huday, Mahtumuli. Kudu bakşı. Bu sen mi? Mahtumuli. Didem bu men. Sen nirede? Ey Huday. Gözlerim bağlayıpsın. Ey Mahtumuli.
Sen gözün kulağın gurgun ediyor. Akılım gitti, akılım. Görəsən tanıman durna men. Käten iyi dedimim. Kim dedime bunu diyor. O da sesten tanıyadım. Şimdi köre seslerimi unutup durun. Zalimler gözüm bilen bile huşuma varıptır. Neden dalmar nesi var? Girdaba dolanır men. Nehili oğlanları yitirdik. Onların əhlisi. Şuradaydı. Oğlanlar, siz mamla. Men qahar edip durun. Näme dursun? Gel kömek et. Ata çıkan ağınlı olsa her yerden. Aklı kenden keten başı gerektir. İl halk üçün ata çıkan bir merdin alar yerden at salışı gerektir. Akıl olan gamdı yüreğin sıdıp, derdinin dermanını soruglak gidip, zamananın pisat bulunun sıdıp, pandan baqiya göçe başladı. Maqtumulu aydar, barha yol tani, beş hun sinemağı iyi verdi seni. Senden burun ütün canallar hani, her kim novatını öte başladı. Tova, bu ne alamet? Kuyuda su yoktur. Su çıkmaz. Su çıkar. Hümmur felaket. Bir yerde yerin yüzüne gül olup çıkmak, kökürmek juda kıyın. Yok şu yerden. Ey felaket. Neme? Su çıkan ok mu? Heni de çıkan ok. Sen kadı ver. Kadı ver. Hepman çıkar. Men qadiyan yöne çıkan ok. Sen kemir sol yaratılan nersin? Allah Teala yerin aslında su yaradan buldu. Üstüne çıkarmanın teyerini tapar. Su çıkar. Çıkacağına şek yoktur. Asman dinmez. Yönü yerin aslı kuskurdur. Hummu felaket. Su çıkar. Bize su gerek. Sen kadı ver. Kadı ver. Hükman çıkar. Men qadiyan. Suun çıkacağına da inanma. Hani yoksa ne? Dinle. Su elli. Ha? Men oyun bağırladım. Hiç su yok. Su yok. Ayttım ha. Su elli. Sen su taptın Maktum oli. Begeni ver. Begen. İsteyen mi? Seni atan çağırıyor. Inni sen doğunluğun öllep adara kalma oğlum. Ödünü tap. Dur! Gelme. Gelme oğlum. Gelme.
Maltymly? Näme beýle aladal görnýär? Eýgilikmi? Men sana näde aýtsam kam? Düýşüme atam girip biýmeda edýär. Ol oglalaryny ala dediýär. Olanmasa ýütler aňry. Allah sana rahmet etsin Maltymly. Men hudu bagşyny alyp owa giderin. Ýagşy niýetde bolaly. Maltymly, nesip bolsa ýygyň bilen menem ýola düşer. Saglykda görüşeliň. Ýör men seni ugrudyn. Adamlar ayağından çıktı. Gidiversek bolmaz mı Maltym olsa? Bira tagaply däliň ýaşullar. Mert bol oglum. Mert bol. Maltym olsan, gidiversek bolmazmy? Altmış wäşde. Nowruz güni, loýyly. Turdu azal. Ýolun tutsa atamyň. Bu dünýäniň işi beýlemiş beli. Ömürniň tanapyn kesti atamyň. Diýirdi, dünýä durmaz, ömrü baky ýok. Günnüz roza giýje bolsa uky ýok. Mümkün bilmez, muhlislaryň şeki ýok. Peýgamber destidir, desti atamyň. Görmesem söýlemen, oý bilen çenden. Maksadyna ýeter, ýykylan çyndan. Ýarsy melekden, ýarsy jyndan. Müjewirsiz bolmaz, üstü atamyň. Älim sire adam galmaz, at gider. Bu sorulardan jahan halky ýat gider. Jay cennet sire gökde şat gider. Yerde hoş wagt yatar. Postu atamyň. Adamlar, Döwlet Mehmet Mollany aldyranmada bir ýyl boldy. Allah ona rahmet etsin. Ahun agany ýatlap, şu sadaka sizin geleniňizde şu ýerde Döwlet Mehmet Mollany ogly Maltym oly Taňryal kadan aýdaýsam diýe. Aýdy ber Maltym oly. Biz sen diňdiýär. Halk sen sözüňe garaşýar, Maltym oly. Aýt Maltym oly, biz sen diňdiýär. Aýtsam adamlar bugün Türkmeniň ähli taýpasyndan gelen adamlar bar. Çarwalaram, çomrularam, dağlılarım, hadarlarım, hol, tümden aňarda gumda ýaşaýarlarymma. Meni öz ýanyndan atamyň hormaty juda belendeken idim. Soňam Perwerdigar bize agdybirlik ber dip dileg etdim. Soň ýene diýdim. Biz seni dinleýäs oglum. Tolgunmada gürläber. Adamlar,
Bu sözleri diňe atam Döwlet Mehmet Mollaň däl. Bizden ýaşap ötün şop ederlemizin sargydy, isleg arzuwy dip düşünüň. Olar asuda durmuşy, agzy birligi arzu edipdirler. Ata-babalarymyzyň şo mukaddes arzuwy bize de ýörelgi bolsun. Seredin dağları. Nowruz gelipdir. Toprağı ýyly ýörep, meýdanlar lälreyhan bolupdyr. Inni hemmemiz birigip ekine käýsek, näýli bolar adamlar? Dogry aýdýan Maltumuli. Ekine keli. Oy, ırkymyzyň gölbaşy bolsun. Şeýdeniň adamlar ekşen galyr. Halk sen gollar. Ölüm. O pikir. Maltumuli. Ýaşylan ordum. Ekine başlaýardak näýli bolar? Irkymyzyň gölbaşy bolsun. Bozkunlar geldi. Bozkunlar geldi. Oba bozkunlar geldi. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Sagaman geldiňizmi? Sagaman oturýarsyňyz. Kimiň zulmy bilen bu güllere düşüp ýörsiňiz? Siziň öýüňiz nereden? Wahe. Men saňa näde aýtsam kam? Men çaaqam. Sörlü vakidelen. Ýat ýurtlarda. Watany zar bollygyny. Biz ahralara zar boldyk. Ineden netiýemni çekip giň jaýa geldik. Aslında Döwlet Mehmet Ahun soralak geldik. O vennede yurdun täzeläýin eken. İmanly bolsun menne. Men Döwlet Mehmetiň ogly, Magtymoly. Size şo jok dogryny tapylar. Magtymoly şahir. Wahey. Men sen barda köpeşdipdim. Daş yurtlarda da goşulaňy diňläpdim. Sen bilen ýamaşgany görüşmedek bolmady Magtymoljan. Bir hosar çykdym. Taňry ýalkasyn. Yerleşirin. Garly. Adamlar yerleşmäge köp. Beni daha geçiverin. Geçiverin. Adamlar yerleşiverin. Yerleşiverin diye. Geçiverin. Vah, gorluk buğdayım. Nice yelin ardıvı. Yine sana da yer tapıllı. Hani maysalarsın, ondan sümmüllersin. Yaşlı. Biden duşupmuduk. Siden men görüpmüdüňiz? Yok, towy sapırla. İkimizden görüşmeyin. Şeyle var ol. Hey, maysalan ülpülleşer, sümbüllen ışıllaşar, maysalandan mal doyar, sümbüllenden iyi doyar. Ene! Hey yurdum ey! Hana adamlar, görün bak hali, bizim elimiz yer Bavaday Han'ın eli. Ha bismillah, yürün adamlar. Men halkymyň aslynyň gadymylygyna, ruhunyň bütewligine, asudalyk hakdaky arzuwynyň müdümligine buýsanýan. Asudalyk, agdyrlyk, erkinlik hakdaky arzuwly halkym bir karar döwletli bolar. Bir karar döwletli halkyň bir gerçek ogly size bagtyarlyk getirer. Maktun Pragyny arzuwlan bir karar Türkmen döwleti öz häzirki bagtyarlyk döwrüne ösüşden
ak yolundan bedu wadylan hem anamly öňe barýar. Atawa bolanma eren bay tarihi mirasyny hem dana sözlerini aýdyp geçip durlar. Ýagny o söz ol akylyň şaýadydyr diýär. Şoň üçin muna hak diýilmiş badyr onuň saýasy çırpınşar çölünni mirim aýaty rengmeren gulaçar ýaşyl ýaýlasy gark bolmuş reýhana şöyle türkmeniň köňüller, yürekler bir bolup başlar tarsa ýığın erer topraklar daşlar bir süprada taýýar kılın taşlar götürler oluk baly türkmeniň